Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeler. Şugun hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze ýylyň öňü syrasynda minister kabinetine hem döwlet hukuk kemeşiniň şu ýyl üçin belelikdäki soňky mejlisini geçirdi. Şeýle-de mejlise Aşgabat şäheriniň hem welaýatlaryň häkimleri çağıryldy. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň prezidentiniň Oğuzhan Köşkler toplamyndan ruhyet köşküne geldi. Bu ýerde döwlet başçylaryň täze ýylyň öňü syrasynda ministrler kabinetiniň we döwlet hukuk keňeşiniň şu ýyl üçin belelikdäki soňky mejlisini geçirdi. Minister kabinetiniň agzalary, hormatly döwlet hukuk keňeşiniň agzalary, hormatly häkimler, şuňy minister kabinetiniň we döwlet hukuk keňeşiniň şu ýyllaky iň soňky täze bayramyň öňündaky bilelikdäki mejlisini geçirýär. Biz şu mejlise häkimler hem çağırdyk. Häzir men Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berýär. Hormatly prezidentimiz, siziň başlanyjyňyz bilen ýurdumyzda döwrüň talaplaryna we möhüm wakalaryna bagyşlanyp, her ýyly döwrewap atlandyrmak baradaky ýörelge inni asyrly däbi öwrüldi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda kazanılan üstünlikleri, ýetilen sepkitleri, dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmek babatda wagt etmek maksady bilen halkymyzdan, döwlet idaralarynyň, ýeri jemgyýetçilik birleşiklerinden, siýasy partiýalardan 2021-nji ýyly döwrewap atlandyrmak hakynda köp sanly teklipler gelip gowuşdy. Mehriban prezidentimiz, siz Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň 2020-nji ýylyň 24-nji sentýabryna we 10-njy noýabryna wiza gatnaşyk arkaly geçirilen mejlislerine Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy barada aýtmak bilen bu senäni münasip garşylamak, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisine Türkmenistanyň teklibi boýunça 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly atly kararnamany kabul edenligini göz tutmak bilen 2021-nji ýylyň nyşanynyň üstüne işlemek hem de bu barada teklip bermek, şeýle hem geljek ýyly Türkmenistan parahatçylygyny we ananşmagyny watanyny atlandyrmak baradaky teklibi ara alyp maslahatlaşmak barada tawşyryk berdiňiz. Berent mertebeli prezidentimiz, siziň tawşyryklaryňyzdan ugur alyp, siziň öňe süren başlangyjyňyz esasyna geljek ýyly atlandyrmak baradaky teklip hem de 2021-nji ýylyň nyşany döretmek barada yglan edilen bähtlişiň jemleri boýunça saýlanyp alynan taslamalar halkymyzyň wekilleri jemgyýetçilik bilen ara alyp maslahatlaşynly. Arkada prezidentimiz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy nihaýatda şöhratlandyrmak maksady bilen 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanyny atlandyrmak baradaky teklibi şeýle hem bähtlişiň jem boýunça makullanylan 2021-nji ýylyň nyşanynyň taslamasyny siziň garamaňyza hüdürlemäge ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär mehriban arkadaşymyz. Çuňur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzyň dünýädäki abryny mundan beýlekde artdyrmak, halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpjün etmek uğruna alyp barýan ägirt uly işleriňiz üçin size tüý sürekden sagulsynlarymyzy aýtmaga ruhsat ediň mehriban prezidentimiz. Hormatly arkadaşymyz, siziň janyňyzyň sag bolmagyny, iýli ýurt bähwetli, ähli başlangyçlaryňyzyň hemişe rowatçy bolmagyny tüý sürekden arzu edýär mehriban prezidentimiz. Hormatly minister kabinetiniň agzalary, hormatly döwlet hukuk keňeşiniň agzalary, hormatly häkimler,
Men mecliste şöyle alıp baran işlemin gıysaça cemlemek esleyer. Bir karar devletinin hemişelik bir tarafının 20 yaşlık şanlı bayramının belirlenen yeli hükmünne yurdumuzun o tarihinde bir müdüğümlük kanıcık 2020 yıl tamamlanıp bariyar. Bu yıl benim için bir öğren ağır ve çalışımlı oldu. Dünyada koronavirüs pandemiyasının giyinden yayılmağına, iqtisadiyetin pesi düşmeyene, ahli devletlerde işe uğurluğun hem serhiyetlerin yapılmağına varamazdan bir daşarı siyasi hem de iqtisadi işçilerimizi hem pesi düşürmedik. Orası devletin hem birlik yurtlar esas halklar hem kurumlar bilen gatnaşıkları belirlenen derecede genelti ve hem berkitti. Öğrenmiyorum halkara sorularını çözmeye, gönüktürün hem neticeli teklifler bilen çıkış etti. Ve geçip barayan yıllar halkara taparlar hem amalaştırılıyor. Misal için Türkmenistan'ın prezidenti resmi taparların Azerbaycan Respublikası'nda oluyor. Kazakistan Respublikası'nın premier ministerinin yurdunda iş taparamalaştırılıyor. Türkmenistan'ın prezidenti online görünüşünde yukarı derecede geçirilen ençemem köp taraflayın duşuklarına şu sahne Türkiye dillerine devletlerin hizmettaşık kengeşinin COVID-19 pandemiyasına karşı uğraştı. Hizmettaşık ve raydaşlık adlı muğluk bilen geçirilen yukarı derecedeki duşuğuna koşuşmalık hareketinin katnaşık toparının bilelikte COVID-19'a karşı adlı muğlukla geçirilen yukarı derecedeki duşuğuna Türkmenistan'ın, Afganistan'ın, Azerbaycan'ın hem prezidentlerinin arasında geçirilen üç taraflı duşuğu, karşı devletin arkalaşının, devlet başkanlarının, gençlerin meclisine katnaştı. Sonun yerle Birleşmiş Milletler Kurumu'nun baş asambleyasının 75. meclisinde hem de halkara demirgalık iktisadi hizmettaşık forumundan video yürülenme bilen çıkış etti. Bütün dünya sağlığı Kurumu'nun baş direktörü bilen duşuştu. Mühim halkların sorularını çözmeye konukların neticeli tekliflerimiz dünyanın esası hem halkları Kurumu'nun tarafından Burağıdan oğullandı. Mesela İslam hizmettaşlık Kurumu'nun ağla yurttan daşarı işler ministerlerinin gengeşinin 47. meclisinde İslam hizmettaşlık Kurumu'nun sevitinde ve bütün dünyada halkara para karşılığını, kovsulluğunu hem de durmakta, ötesi hem oğullanmakta hem toplumdurmakta bir taraflık siyasetinin hem oruna atlı rezolüsyon Burağıdan kabul edildi. Türkmenistan'ın başlangıcı boyunca milletler Birleşik Ağlar Devletleri Burağı'dan qo'llama ulan 2021 yılın 7. dekabrında Birleşik Milletler Kurumu'nun baş asambleyasının 75. meclisinde halkara parahatçılığını, hopsulma durmaklı ötesi qo'llanmak ve potulurmak işinde bir taraf siyasetin orunu ve ehemmiyeti arttı. Rezolüsiya kabul edildi. Afganistan'da durmuş iktisadi taslamalar amallaştırmaya yardım verme arkalı ve yurdu hem taraflarını qo'llamak koyunca hem neticeli işler alınıp barıldı. Umuman Türkmenistan'ın prezidentinin daşarı yurt hem devletlerinin resmi vekilleri, şu sana devlet hem de hükümet başkanları yurdumuzda yerleşen diplomatik vekilhanaların baş tutanları dürlü halkara korporatsiyaların ve kampanyaların yollaştırılan 20 yıllık iki taraflı duşuğu 40 yıllık hem telefon arkalı sohbetleşliği geçirildi. Hem bizim daşarı siyasetimizin baş uğru olurku siyali para harçlığı, kovsulluğu ve hem durnukluluğu bundan belirlikte hem taraftan berkitmeye Durnuk ösüş hem maksatlarını amalaştırmaya gönüktürülenler. Hormatly Minister Kabineti'nin ağlarları,
hormatly döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler. Meňe hem bellek geçişmäli biz ykdysadyatymyzy ösdürmek boýunça kabul edilen döwlet hem maksatnamalaryny ýerine ýetirmek bagatda netijeli işler amalla aşyrdyk. Koronavirüs pandemiyası ve köp ýurtlaryň çäklendirme çärelerini giýirilen şertlerine daşa ýurt hyzmatdaşlarymyz bilen suwda ykdysady hyzmatdaşlygy göstermäň uly üns berdik. Dörli senat produklarını bilelikde maýa goýum taslamalaryny ýokarym hili işläpsiz hem de malaşyp hem hyzmatdaşlygy ösdürmäň hem täze ogurlaryny kesipdirdik. Biz sağlyk uğraşyma wagtda öz wagtynda ýerul çärler gördük. Ýoluma ýokgonç keseleriň aralaşmagyny hem oňalmak maksady bilen görülen çärelerden daşary sağlyk uğraşyň ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadyny epesli berkitdik we häzir hem bu işi dowam edýär. Şuýryň dowamyny dünýä ölçülerine laýyk gelen iň döwre wagt enjamlar bilen üçinçilerden halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş we estetika merkezleri, her zaman Bagawat şifahanasy, Göktü Petran Algan Towasynda ýokgonç keseller hem hastahanasy işe giýerler. Şoňlan bagly bolup geçen özgörtmeler hem göz öňünde tutup biz kabul edilen maksatnamalary hem öz wagtynda ýerine ýetirmek we mehriban halkymyň ýaşaýyşyň durmuş derejesini pese düşmeni ýola bermeli üçin hem hayır etmen ehlem zirur olan hem çäreleri gördük. Şol bir minister kabinetining 49 döwlet howpsuzlyk geňeşiniň 13 mejlisini döwlet derejesinde durly hem maslahatlaryň 57sini geçirdik. Minister kabinetining döwlet howpsuzlyk geňeşiniň meclislerinde halkara derejesinde akan duruşuklaryny çözürümli siyasi, ykdysady we durmuş hem ýagdaýlaryna hem seredildi. Bu soralar boýunça döwletiň bir taraply hukuk ýagdaýyndan oguralyp degişli çözügler kabul edildi. Biro bolan resminamyzda gol çekildi. Biz döwlet hem dolandyrşy, içerki we daşarky maliýe, suwda ulgamlar söyleme, zähmet hem harit bağlarlar ýaly ogurlarda özürtmeleri geçirmek hem depkinlerini güýçlendirdik. Bu bolsa orta möhletli döwürde öňümçüliň hem meşgullerini epesli arttyrmaga da mümkinçilik berdi. Minister kabinetining we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň öz wagtynda dogry kararlar we çözütleri kabul etmegi faallaşykly netijeli we maksat okul işleri geçirmek şeýle mehriban halkymyzy giňden gollamagy ykdysadyatda we daşary siýasatda oňy netijeleri gazanmak gereği boldy. Netijede çylsyrymly şertlere garamazdan şol bize ören köp işleri bitirmek we köp sany soragları çözmek başardy. Häzir ki döwürde ýurdumyzda wekilçilikli hem de kanun çykarjy hem häkimiýeti mundan beýlekde kämilleşdirmek işi hem alınıp barylýar. Biz halkara çärelerden ýokary derejede geçirdik. Garaşsyz hem watanymyzyň bir taraplyň şany ýübileyini giňden bellep geçdik. Umman 2020-nji ýyl üçin goýuny tutulan Meýlamaryň ähliňi diýen ýaly üstünlikle amala aşyrdy. Geljek üçin döwlet büdjeden hem kabul etdik. Zähmet haklaryň, pensiýanyň hem döwlet kömek pullarynyň meşgullerini ýen 10 götürüm arttyrdyk. Zähmet haklaryny tölemekde hem hiç ýeri mesele ýok. Şol 1.476.000 tonna galla ýygnap hem ýurdumyzyň azyk hem howpsuzlygyny üpçün etdik. Şeýle 1.280.000 tonna paýtem hazyny ýygnadyk.
Bundan başka da hayatı dövrde umumi şartnama bakası 37 milyar Amerikan dolarının hem köp olan öğrenimçilik hem durmuş maksatlı 2,5 milyon deskanın hem kuruluşu anlıp barılıyor. Bu kuruluşlar durmuşa geçirilen hem tatlamanın öğrenen hem giyin gerimliliğini hem tapağıtlanıyor. Yolumun ehli yerlerine acayip binalar kuruluyor. Tədiri yaşayış toplumları dörüdülüyor. Münglerçe kilometre ve uzayan hem tiyilikli avtomobildir, polut yolları olup halkara ehmetli ulu üçüncülük ulumlar emeli getiriliyor. Ama lasırlayan hem bir tutumlu işler bizim hem yakın yıllarda yolumuzun esası aksadiyetine mesirmeye koşuyan hem sallamlı koşunlarımızdır. Biz umumi hem bakası 7 milyar manada olay olan 45 sanem iri deshanem şu yıl hem eyyem işe girirdi. Andasa yurtlardan getirilen hariyetten orunu tutuyan önümden hem birlik yurtları eksport etmeye niyetlerini önümlerin meşhurlarını arttırmak hem maksatnamalarını ama aşırmak hem şehirlerine yolumuza yerli çiğ malları peydalanan Hiyadaki dürün teknikalarını hem de teknolojilerle enzamlaştırılan kuruluş materyalleri, kârhanaları kurulu ve kuruluyor. Mesela için Levap vilayetinin Halaç etrafını yukarı hiyirli keramiki önümleri Ahal vilayetinin Göktürk etrafını demir beton önümlerini çıkarayan iri zavodlar. Balkan vilayetinin Taparmarat Türkmenbaşı etrafını uğurluşu qaranları ve gips, kartonu, kârhanası, Aşava şehrinin Baktiyarlık etrafına Bidek mitarem önümleri zavodu olunmağa verildi. Ne şöyle yolumuzda umumi meydanı 2 milyona minedördür metre oluyor. Yaşayış, cayların sosanı, otoğlunun yerlisi qoğulundurulan, cayların, çağlar, bağlarının, mekteplerin, lukmançılık idarlarının ve beylik durmuş maksatlı deshalın olunmağı, verilmeğe ayretiyin quvondur yani. Ve Türkmenistan, Afganistan, Pakistan halkara geçiricinin hem kuruluşunu ve beylik halkara taslamalar amala aşırmak hem duam ediyoruz. Umuman 2020 yıl kemmeler için kıyınçılıklı oldu. Siyasım, iktisadi vavattan dürlü yarama vakalar ama köp bolup geçti. Yönü ama qaramazdan biz cemi meşereki ölüm ötüş dipim hem şur hem qovi yani 5,9 hem götürmem derecede bolmağını da qaraşıyor. Menine geçip barayan yılın neticelerine baha verip ama öğren kıyınçılıklı olsa da bu yıl hem benim için 10 yıl oldu deyip hem fikir ediyor. Konut Mr. Kamliye'nin ağlarları, hormatlı Devlet Topluluk Kengeşi'nin ağlarları, hormatlı hakimler. Ben gelecek nesillerimizin bitiren bu işlerimize bir münahip bahamen verecektim de ananya, ahli umumi çökkünlüğün, ağır hem Atina'dan geçip biz öğrenimizde hasıl hem maksatlarım, vazifeleri koyuyor. Gelecek yıl oldu hem belin tepkitleri kazanmama yıl olur. 2021 yılda Atavatanımızın mukaddes hem karıştırılan 30 yıllık hem şanlı, bayramlı giyinden belirler. Bu olsa kazanılan hem neticeleri cemlemen hem de geçilen yolum ser salmağın dövri bolur. Halkımız için öğren mühim olan hem bir senene anık işler ve teade taslamaları amalaştırmakla belli geçer.
Ne yurdumuzun siyasi olumlu hem doğru yaptırmak işini hem devam eder. Türkmenistan'ın milli hem yengeçine gelecek yıl hem geçirecek sayılı olur. Karşı hem devletimiz için yeni bir hem mühim vaka olur. Bu hem sayılı olurun yukarı rayet hem işçinin hem de cemiyetimizin siyasi hem kamilinin misalına uğrayacaktır hem anan yani. Ne atavağlarımızın müngürçü yıl bundan olan düğün tuttuğunu demokrasiyasının esasları yollaşların sayılı olmalıdır. Her adamın öz İslam'ın erkin beyan edip bilmektedir. Şeylem öz azadlığının korunmağı hem rayet hem cemiyetinin birikidilmektedir. Bunun özü yurdun ötüşünün hem esası orunu eğiliyor. Şoňa da benim kadalarım ählisi bizim hem desturlarymyzda, kanunlarymyzda hem tertip düzümimizde hem öz beýany tapýar. Biz iqtisadiyetde durmuş we ekologiýa olanlaryny ýygdyrlama, çäre, gerimli toplumny amalaşdyrmak dowam eder. Ilatyň ähli hem gattaklarının zerurlukdan hem isleglerini düýüplem üns berer. Sağlığa uğraş mümkünçiliklerini iyiliğini birikidip, zerur olanla benim olumlu madden zaman bilen hasta potulunur. Onun için hem koşması hem eseri işlerleri koyu verir. Şoň arada. Hayatı doğruda halkımızın ağzı yerleri, her bir rayetin garaşlılık hem kımmatlıklarımızı görücü yani korumağı üreyen mühimdir. Biz halkara hem hukukçuluk ulumunu berkitmeye gönüktürün esas hem siyaset olumluyu devam edip Birleşen Milletler korunmasın ve onun hem düzümlerin ordunu puktulandırmaya da yardım verir. Milli emekliliklerimizi berk, gorap, yazken köpüğlü dünyada özünün neticenin ortadan sağlaşıklı hem oylanışıklı da hem siyasetimizi İzmir'de hem hükmani devam eder. Hormatly Minister Kabinetinin ağları, hormatly Döwlet Gowşuluk Geňeşiniň ağları, hormatly häkimler. Sizin bilişiniz ýaly biz her ýyl bir hem şygary aglan edýär. Şol şygar hem öňde goýýan maksatlarymyza tarap ynymly öňe gitmäge de ýardam edýär. Türkmenistanyň meclisiň başlygy Mehmetowyň ýaňy beren maglumatdan ora deputatlar halkymyz bilen giňden aralyp maslahatlaşmak netijesinde olar geljek ýylyň şygaryny we nyşanyny teklip edýär. Men bu şygary we nyşany tasdikleýär. Şundan olar geljek 2021-nji ýylyň şygaryny Türkmenistan parahatçylyk we anlaşmaň watany diýip hem aglan edýär. Şundan bağlıqda gelecek ýyly ähli çäreler şu sanly binalar hem deshalary dewralaşyp ulanmaga bermek koýunçam çäreler ediz diýarymyzyň garaşlygyň 30 ýyllyk hem şanly bayramyna başlanyp geçirilmeliler. Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Mehmetow we Minister Kabinetiniň başlygy Olmazary Mehmetow indi 2021-nji ýylyň hem şygaryny hem de nyşanyny metbuatda we tele ýaýlymlarda yerleştirmeli. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly Döwlet Gowşuluk Geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler. Sizin bilişiniz ýaly şu weda hem täzil bayramy anna günü düşýär. Şoň arada ýurdumyzyň ýylatyň täzil bayramy dawraly berilip geçmegim oňat diň janmagy üçin oňoýly şertleri döretmek maksady bilen ben 2021-nji ýylyň 2-nji ýanwaryny iş güni dälip aglan etmek bardym
karara geldim. Häzir men hem şol değişli fermana da gol çekerdim. Minister Kabineti'nin ağaları, hürmetli devlet topluluk, gengeşin ağaları, hürmetli hakimler. Raýatymyzyň täze bayramynyň bellenýän uňlaryna talawa laýyk din almak üçin şäherleriň hemde owullaryň kadaly ýaşaýan durmuş şertlerini üçin edýän ähli gullyklaryň nowatçylygyny gownajay goramak bilen bagly mesele aýratyn hem üns bermeli. Öwedif adatdan daşaran ýagdaýlar barada döwlet toplumynyň başlygyny ormasy ýok bunne size täze bayram bellenýän uňlaryna ýolunu oýunça nowatçylygy talaba laýyk goramagy tawsyrýar. Gelinýär forda size bu urda geçirecek işlerinizde yardım verir. Minister Kabineti'nin başlygynyň ähli ormasary hem öz görüşleri edýän ministrliklerin we puduk idaralaryň ýol başlary bilen maslahat geçirmeli. Maslahatda täze bayramynyň bellenýän uňlaryna ministrliklerden puduk idaralaryna nowatçylyk etmek hem tertibine seretmeli. Nowatçylyk etjek işgärler we olaryň telefon belgilerini şol hem tertipde görkezmeli. Benim hakimlere de değiştiler. Bayramçılık günlerinde her bir hakimlik, ministerlik hem puduk hem idarat boyunca nowatçy bellemeli, cemaat huzurluğu, elektrik enerjisi ve su üçinçilik gullyklarynyň, hastahanalaryň, ýolak şaftoluglaryň, dukanlaryň bükdünsiz we hem talabalar işlemegini goramaly. Men ene dekabr aýynyň 29'una 20 saat 54 minutdan ta 23 saat 45 minutdan elektrik enerjisini bükdünçilik dörenlik üçin Minister Kabineti'nin başlygynyň ormasary Durduliýewa we energetika ministri Pürçekowa Berk Kaýynç oglan edýär. Öwedi. Näse bütün ýolumy boýunça bayramçylyk günlerinde nowatçylyk talabalar gurulmagyna umumy hem gölegçilik öpçün etmeli. Ne bayramçylyk günleri raýatymyň oňatem dinjal täze ýokary derejede belläp geçer ýaly ähli ýerlerde tertip düzüniň pukta berzaýdymyny bir gölegçilikde saklamak hem men hukuk gorajam edaryň ýol başlygyna da hem tawsyrýar. Meclisin başına sonra Ministrler Kabineti'nin başçynyň ornatary Öwedif gödöwçi edýän puduklaryna geljek ýylda meýilleşdirilen çäreler uly kommunikasiýa toplumynyň maddi enjamyny binýady pugtlandyrmak we puduklary munun meýlekde sanylaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän işler barada hatabat berdi. Soňra Ministrler Kabineti'nin başçynyň ornatary Gelin Ýazyp ýurdumyzyň bilim, saglyk goraş, alym we sport ulgamlaryna geljek ýylda meýilleşdirilen çäreler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarymyzyň sanly ulgama guramaçykly geçmek we häzirki zaman ötün tehnologiýalaryny ornaşdyrmak babatda beren tapşyryklarynyň ýerine getirilýäni şakyny aýdyldy. Soňra Ministrler Kabineti'nin başçynyň ornatary Durduliýew häzirki döwürde bir näçe durmuş medeni we öýrençlik maksatly desgalarlaryň gurulşygynyň barşy hemde milli terenamamyzda möhüm orna eýleýän Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän desgalardaky gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Soňra Ministrler Kabineti'nin başçynyň ornatary Glejew gödöwçi edýän sewda we dokma toplamlaryna hemde telekeçik ulgamyna 2021-nji ýylda meýilleşdirilen çäreler bilen baglanyşykly hatabat berdi. Soňra Ministrler Kabineti'nin başçynyň ornatary Urad Gelliýew owatnaga toplamyna geljek ýylda meýilleşdirilen çäreler şeýle hem ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan mögümleriň owagjylyk işler barada hatabat berdi. Meclisin başına sonra Ministrler Kabineti'nin başçynyň ornatary Miryedow ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň düzümlerini 2021-nji ýylda meýilleşdirilen çäreler häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işleriň ýagdaýy we puduklaryň öýrençlik we terişde binýadyny pugtlandyrmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Emem Medowa gözegçi diýen düzümlerini ýerine ýetirilýän işleriň netijeleri, şeýlekem medeniýet idaralaryna 2021-nji ýylda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramy münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň maksatnamasy barada atabat berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow gözegçi diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hemde 2021-nji ýylda giňden bellenjek mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen şäherler we milli liderimiň udul beren taşlyklarynyň ýerine ýetirişi barada atabat berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň birlikdäki mejlisine çağırılan vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimleri häzirki döwürde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzyň ähli künjeklerini täze ýyly münasip garşylamak we geljek ýyl üçin kesgitlenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksatnamasynyň işlenip taýýarlananyny barada atabat berdiler. Soňra ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary milli liderimiň başlangyjy boýunça harby düzümlerde ýaýlandyrylan özgertmeleri hemde wezipeleri üstünlikli durumşa geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada atabat berdiler. Bellinşýäli jemgyýetimizde agly berligi we bütünligi ýurdumyzda durnuklygy pugturandyrmak boýunça maksatnamalaryň şäherler amala aşyrylýar. Munun özi ýurdumyzyň mukaddes şäherleriniň ygtybarly goragyny, ýokary hünärli harby işgärleriň taýýarlanmagyny we büdümleriň maddi enzamlaryň bunyadynyň berkitilmegini şertlendirýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow degişli düzümlerde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, şeýlekem döwlet başlarymyzyň olal beren taşlyklarynyň ýerine ýetirişi barada atabat berdi. Atabatyň başynda döwletimiň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyny geljek ýylda meýilleşdirilen şäherler barada giňişleýin habar berildi. Mejlisiň başynda soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, hormatly prezidentimizi şuňky mejlise gatnaşlaryň adyndan täze 2021-nji ýyl bilen tüý sürekli mutlady. Hemde döwlet başlarymyza berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan köp taraply işlerine uly üstünlikler arzu etdi. Türkmenistan bitaraplygyň mekany şygary bilen geçýän şu ýyl döwletimiň we jemgyýetimiň durmuşyny mühim ähmiýetli bolan şanly wakalary besenli. Ata watanymyzyň hemişelik bitaraplygynyň 25 ýyllyk bayramynyň bellenlen ýylyna, döwlet ýadatyna, durmuş ykdysadylyk gomda we halkara gatnaşyklaryna ýokary tepkitlere getildi diýip vice-premier aýtdy. Şeýlekem vice-premier milli liderimiň ýol başlygyna, döwletimiň ykdysady kuwatyny berkitmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak ornuny döwlet derejesinde zerur işleriň geçirilenini bellädi. Türkmenistanyň daşar ýadatyna gyzyklanma bildirýän döwletler we halkara guramalar bilen ýurdumyzyň ýoly goýan gatnaşyklary hil taýdan täze dereje çykdy. Şu ýylyň 7-nji dekabryna Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň mejlisinde halkara gatnaşyklaryna bitaraplyk ýörelgelerini iş ýüzüne amala aşyrmakda ygtybarly hukuk bunyady bolan bitaraplyk ýadatynyň halkara paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi üpçün etmekde we berkitmekde tutýan orny hemde ähmiýetli kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi, şeýlekem hormatly prezidentimiziň teklibi boýunça Birleşen Milletler Romasynyň şäherlerini bitaraplygyň dostlary toparynyň döredilmegi, mehriban arkadağımızın başlanğıçlarının halkara derejesinde ikrar edilýänliginiň we Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň birinde galýanlygynyň nobatdaky suwutnamasy bolup durýar. Vice-premier Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenljek we milli liderimiň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýilip iglan edilen 2021-nji ýyly münasip derejede garşylamak boýunça zerur işleriň geçirilýän günlerini Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen fiýraglananyklar üçin ähli kärdeşleriniň adyndan arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Şeýlekem ol täze 2021-nji ýylda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmek ornuny ähli zerur tagallalaryny gaýgyrman işejekdiklerini ananlardy. Hormatly prezidentimiz 2020-nji ýylyň Türkmenistan üçin taryhy ähmiýetli wakalara baý bolanlygyny belledi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň ykdysady we durmuş ulgamynyň ähli düzümlerini ýokary netijeler gazandy. Munun özi diýarymyzyň ykdysady kuwatynyň pugturandyrylmagyny, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagyny hassa ähmiýetli boldy diýip milli liderimiz belledi. Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň birlikdäki mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişçi öňütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler. Sizin ähliňiz üçin geljek ýyl şowly bolmagyny,
Täzerin hem täze üstünlüklerim ruwaşlyklary getirmegni. Ýurdumyzda bundan beýlekde ösdürmek. Halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hassa golundurma gurunlaýym nowatdaky mühim adamlary ätmegi arzu edýär. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary, hormatly Türkmenistan Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary we şunuň bilen bilelikdäki mejlisimizi geçirip oturýar. Men siziň ähliňizi ýetip gelýär. Täze 2021-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlaýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başçylary meherle salamlaşyp ýetip gelýän täze 2021-nji ýyl bilen birek-bire gutuldylar. Hemem Berkcan saglyk bagy Türkmen hem özbek halklarynyň awadançylygynyň bähfidine ähli başlanýaşlaryna hem bilelikdäki işte uly üstünlikleri arzu etdiler. İki ýurduň liderleri iki tarapdan atnaşyklary üýtgöwsüz mahsus bolan ananyşmagyň hem özara düşünşmegiň ýokary derejesine kanagatlanma bilen belläp, ähli ulgamlarda hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek üçin giň mümkinçiliklerini bardygyny tasdikladiler. Şunda awraly halkary gurumlarynyň, şol sany şu ýyly Özbegistan Respublikasynyň başlyklyk eden garaşly döwletleriň arkalaşygynda özara hyzmatdaşlygy putulandyrmagy uly ähmiýet berilýändigini hatırlaýar. Şununla bağlılıkda hormatly prezident bada Gurbanuly Berdimuhammedow adamzadyň giň çäkleri gurşabalan köp döwletden hemde halklaryň durmuşyna täsir edýän öğrençinliği öhüm bilen ýüzüýüz bolanyna garamadan Özbegistanyň arkalaşygyň çäklerinde özara gatnaşyklary berkitmäge gönükdirlen meýilleşdirilen şäherleriň köpsini munasip derejede geçirendigini bellidi. Dostlukly döwletiň başçylygyny hoş niýetli sözler üçin hoşallyk bildirip, Özbegistanyň türkmen lideriniň garaşy döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň syýasy, hukuk, sowda ykdysady we insan-perwer gatnaşyklaryny işleňleşdirmek, sebitleýän hyzmatdaşlygy täze hil derejesine çykarmak boýunça tagalaryna ýokary baha berýändigini aýtdy. Prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow hem Şavkat Mirziyoýew köpürlü hyzmatdaşlygy, şol sany ýanyňyç energetika toplamyndaky, senagat pudugundaky, uly aragatnaşyk ulgamyndaky, owa senagat toplamyndaky hem beýleki birnäçe urlarda hyzmatdaşlygy giňeltmek, iki ýurduň hem tutuş sebitiň ykdysadydan güllä ösmeginiň maksatlaryna laýyk gelýän bilelikdäki giň möçürli täze taslamlary durmuşa geçirmek üçin uly mümkinçiliklerini bardygyny bellediler. Söhbetdeşleri iki tarapyny sowda ykdysadatnaşyklaryň dipkinli üsýanyny bellediler. Syýasy partiýalaryň hem kanun çykarjy idaralaryň arasyndaky özara gatnaşyklary işleňleşdirmäge, mundan beýlek güni ara gatnaşyklary hem alışmalary höwetlendirmäge taýýarlyk beýan edildi. Döwletara esasy şol sany işgörlük hem medeni urlarda bilelikdäki şäherler hem halkara düzümleriniň ilkinji nowaty Birleşen Milletler Guramasynyň derejesinde gatnaşyklary geçirmek boýunça meýilnamalary seredildi. Amerikada Aziýa döwletleriniň başçylarynyň geljek ýylda nowatdaky geňeşme duşugyna taýýarlyk meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşiň ahyryna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoýew iki döwletiň taryhy, medeni umumlygy, köp asyrly hoş niýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryna daýanýan hyzmatdaşlygynyň geljekde üstünlikli ösdüriljekdigini anam bildirip, birek-biregi ýene bir gezek ýetip gelýän täze ýyl bilen gutuldylar. Hem iki ýurduň halklaryna mundan beýlekde awadançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Telefon arkaly söhbetdeşlik Özbek tarapynyň başlanýagy boýunça geçirildi. Inewolta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namlar bilen tanış edýäs. 2021-nji ýylyň 2-nji ýanwaryny iş güni däl edip aglan etmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany.
Yurdumuzun ilatynyň täze bayramyny dawraly belläp geçmegi, hemem oňat diýin jalmak üçin oňoýly şertlary döretmek maksady bilen karar edýän. Birinji, 2021-nji ýylyň 2-nji ýanwaryny iş şuny dällip aglan etmeli. İkinci, şu permanyň ýerine ýetilmegini eýeçiliginiň görnüşine garamadan ähli edaralar, kärhanlar hemem guramalar üpçün etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti buyrug bolçakdy. Resmi namalaşykda wezipä boşaryny gownaja ýerine ýetirmän. Eşde goýberyny düýplük kemçilikler üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Durduleýew Şamhamedow berkenç aglandyry. Türkmenistanyň prezidenti buyrug bolçakdy. Resmi namalaşykda wezipä boşaryny gownaja ýerine ýetirmän. Eşde goýberyny düýplük kemçilikler üçin Türkmenistanyň energetika ministri Turçekow Çarmurat Hybalywich berkenç aglandyry. Türkmenistanyň prezidenti buyrug bolçakdy. Resmi namalaşykda wezipä boşaryny gownaja ýerine ýetirmän. Eşde goýberyny düýplük kemçilikler üçin Türkmenistanyň energetika ministriniň ornbasary Hudaýberdiýew Batyr Hudaýberdiýew berkenç aglandyry. Eger bolsa hormatly prezident bilen adyna täze ýyl bayramy münasibetli gelen gutlaw hatlar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlawymyzy şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikuliýewич, tüý sürekden çykýan täze ýyl gutlawlamazy kabul ediň. Geçip barýan ýyly Russiýanyň hemem Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlyk ýürelgelerini esasanýan gatnaşyklarynyň depkinli ösüşine weseni. Sowda ykdysady energetika hemem insan perwer ulamlarda köpüli gatnaşyklary giňertmek üçin köp işleri durmuşa geçirmek başardy. Moskwa hemem Aşgabat Türkmenistanyň başlygy edýän döwrüne garaşy döwletleriň arkalaşynyň çäklaryny, tagallalaryny üstünlikli utgaşdyrdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň hemem Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklaryny hyzmatdaşlyk etdiler. Gadynlany netijelere daýanyp iki taraplaryň hemem köp taraplaryň çäkde biziň ýurtlarymyzyň halklarynyň abadançylygynyň hemem Merkezi Aziýa hemem hadar sebeplerini parahatçylygy hemde durnuklulygy putulanyrmagyň bähbidine ýakyndan hyzmatdaşlygyny dowam etdirjekdigini ananýan. Size hemem siziň ýakynlygyňyza tüý sürekden berkjan saglyk, bagyt hemem üstünlikler Türkmenistanyň ähli raýatlaryna bolsa parahatçylyk hemem abadançylyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Vladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Sizi täze 2021-nji ýyl bilen gutlaýan. Xi Jinping, Xitay Halk Respublikasynyň başlygy. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Täze ýyly gutlawlamady hemde täze ýyly iň gowy arzuwlamady kabul ediň. Yaponiýanyň premier ministri Suga Yoshihide maşgalat bilen. Bu gutlawda şeýle sözler bar. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Sizi ýetip gelýän täze ýyl bilen tüý sürekden gutlaýan. Belarus hemem Türkmenistan özara düşünşmegiň berk dostlugyň hemde hormatyň mäkan binýadyny esasanýan uzak möhletligini hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ygradyklarını köp gezek suwd etdiler. Biziň halklamyzy taryhy ykbalyň bir meňzeşligi baglanşdyrýar. Ähli derejede has ýakyn gatnaşyklara ymtylmak bolsa, umumy gyzyklyma bildirilýän meseleleň üstünlikli çözülmegi üçin gowy esasdyr. 2021-nji ýylda Belarus Türkmen hyzmatdaşlygynyň giň mümkinçiliklerini dogry derejede durmuşa geçirjekdigini, täze dürüjlik başlanýaçlaryny amala aşyrjakdygyny ananýan. Hormatly Gurbanoğlu Mälikuliýewich, size tüý sürekden berkjan saglyk, ruh berentlik hemde egsilmez güç kuwat arzu edýän. Oý geljek ýylda umytlar hemde arzuwlar hakykata öwrülsün. Siziň ähli başlanýaçlaryňyzda bolsa üstünlük ýaran bolsun. Hormatlamak bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Täze ýylda ähli gowluklary arzu edýän. Emomali Rahman, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle sözler bar. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Sizi täze ýyl bilen gutlaýan. Alham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti.
Buğutluğda şeýle diýilýär. Onuň alyhydary Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze ýyl bilen bagly gutluglarymyzy üstünlük, jan saglyk hemde bagyt baradaky iň gowy arzuwlarymyzy kabul ediň. Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Armen Sarkisyan maşgalaty bilen. Buğutluğda şeýle sözler bar. Onuň alyhydary Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow sizi hemem Türkmenistanyň halkyny milady ýyl hasaba boýunça täze 2021-nji ýylyň ýetip gelme münasibetli uly şatlyk bilen gutlaýan. Bu ýylyň siziň üçin abadançylykly hemde üstünlükli Türkmenistanyň halky üçin bolsa bagtly hemem bereketli bolmagyny arzu edýän. Hasan Ruhani, Iran İslam Respublikasynyň prezidenti. Buğutluğda şeýle sözler bar. Onuň alyhydary Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow size täze ýylda ähli gowluklary arzu edýän. Owganistan İslam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani maşgalaty bilen. Şugunlary hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze 2021-nji ýyl münasibetli döwlet hemem jemgyýetçilik işgärlerinden, ministrlikden hemem fuduklaryny idaralaryň ýol başlaryndan gutlug hatlar gelip goşýar. Şolarda Türkmenistan beýtaraplygyň mekanyk şarasyna geçýän ýylyň dowamynda garaşsyz beýtarap watanmadan milli liderimiziň paýhasty ýol başlygynda uly üstünlüklerini gazanlandygy, taryhy jemgyýetçilik syýasy ähmiýetli wakalar bolunyny belenilýär. Eýlenen sepkitleň ýurdumyzyň ägurt uly ykdysady mümkinçiliklerini hemem dünýä birleşigine ýokary awraya eýe bolan daşar syýasatymyzyň üstünligini äşkar edýär. Gutlug hatlaryny hemem telegrammalary iwerenler ýurdumyzyň gazanan üstünlikleriniň hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ady bilen berk baglanşykydygyny nygtaýarlar. Hemem milli liderimiz berk jan saglyk, uzak ömür, garaşsyz beýtarap watanymyzyň hemde mehriban halkymyzyň mundan beýlekde güllä ötüşine gönükdirilen köp taraply işlerine egitilmeli güýç kuwat arzu edýär. Döwlet başçymyzy täze 2021-nji ýyl bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary Amanow, Durduliýew, Geliniýazow, Qylyjew, Mämmedow, Meredow, Müşekow, Uradyýew, Ügezow tüýsürekden gutladylar. Döwlet başçymyzy mejlissiň deputatlarynyň adyndan Mämmedow gutlady. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri türkmen liderine iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Türkmenistanyň prezidentiniň adyna Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow, Balkhan vilayatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşow vilayatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap vilayatynyň häkimi Amanyýew, Mary vilayatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Qylyjew gutluglaryny iýerdiler. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary gutluglaryny iýerdiler. Milli liderimiz Türkmenistanyň saýlawlary we saratarşyklary geçirmek baradaky merkez toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçlar partiýasynyň merkezi genişliğiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi genişliğiniň başlygy, Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Denanlar birleşiginiň merkezi genişliğiniň başlygy, Matumlady nahy ýaşar urumynyň merkezi genişliğiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ansanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornatary, Türkmenistanyň halk maksadynyň diwanynyň işdolandyrjysy, Parahaçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy hemem beýlekler iň gowy arzuwlaryny iýerdiler. Häzir size Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen tanış edýäs. 2021-nji ýyly Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watany diýip eglan etmek hakynda Şuňur hormatlanýan Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň başlanýagy bilen eglan edilen Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ile ýurdumyz üçin taryhy ähmiýetli ýyl boldy. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň şanly 25 ýylynyň giňden belenip geçilmegi ýurdumyzyň gazanan ägirt uly üstünliklerini, ýeten sepkitlerini dünýä jemgyýetçiligine ýetirmäge mümkinçilik berdi. Hormatly prezident bilen başlanýagy bilen ýurdumyzda konstitusiýon özgörtünden geçirilmegini hemem iki palataly kanun çykarjy idaranyň döredilmegini 2020-nji ýylyň möhüm syýasy wakat hökmüne görkezmek bolar. Munyň özi agdy bir halkymyzyň öz milli liderimiziň töwerini hatam mäkem jewseşýanyň hemem garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletiniň döwletlik binýadynyň hatam pulturonyanyň suwutnamasy.
Dep boyunça yurdumuzda her yılın döwrübap atlandyrylmagy, halkymyzyň awadançylygyny, raýatlamyzyň watançylyk ruhuny, olaň berqarar döwrütimiziň bagtyarlyk döwrüne amal aşyrylýan giň göçörli durmuş ykdysady özgertmelere goşunt goşmak hyjugyny şöhretlenýär. Tarihi taýdan gysgan möhürüň içinde garaşyk yurdumyzy özüniň betaraplyk hukuk derejesine daýanyp, yer ýüzüniň köp döwletleri, awraly halkary guramalar bilen dünýäde parahatçylygyň, ählimin muhafazlygyň hem durnukly üçin hatirasyna, dostlukly, birek-birege ynanşmak, din hukukly hyzmatdaşlyk ýürürlerini esasan gatnaşyklary ýoly goýmagyň gymmatly tejribesini toplady. Türkmenistanyň teklifi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly kararnamasynyň kabul edilmegi biziň ýurdumyzyň parahatçylyk söýjülükli siýasatynyň dawarlanýanynyň ýeni dawr suwutnamasydyr. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne döwletimiziň giň halkara hyzmatdaşlyk, ynanşmak hem dostluk ýürürlerine esasanýan içerwadaşar siýasatyny giňden wagt etmek hem dünýäge ýaymak, mukaddes garaşlygymyzyň şanly 30 ýylyny şöhratlandyrmak, raýatlamyzyň watançylyk ruhuny hasam belende götürmek, ýaş nesli Türkmenistany uly buýsanç, çäksiz söýük hem wepalyk ruhuny terbiýelemek maksady bilen şeýle 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watanyny atlandyrmak hakyny hormatly prezidentimiziň başlanýagyny gollap, hem ýurdumyzyň döwlet edaralarynyň, guramalaryndan, kärhanalarynyň, iri jemgyçilik birleşiklerinden hem raýatlamyzyň gelip goşany köp sany tekliplerini nazara alyp, Türkmenistanyň mejlisi karar edýär. 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watanyny ýaglan etmeli. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedowa. Täze bayramçylygynyň esasy dawarlarynyň geçýän ýer hökmünde uly meşgullygy eýbolan paýtagtymyzyň Elem Medeni Dinjaş merkeziniň öňündäki meýdançada oturdulan ýurdumyzyň başarçasyna duşenbe güni hormatly prezidentimiziň agtyklary bilen gelmeginden kalplar joşan ýerleşmedi. Milli liderimiziň görelmesine eýerip, bu ajaýyp günjege gelýär. Elem Medeni Dinjaş merkezine täze bayramçylygynyň baş gahrymanlary bolan Aýaz baba bilen Garpamyk myhmanlary mähirli garşyladylar. Bu ýerde ägir dolarçaň töweregini öwçün atýan her türlü ışıklandırıcılardan, bede garjagalaryndan daş töweregini urtaçýan, dürli bedek serişdelerinden hakyky ertekler dünýäsi döredildi. Elem oşur öwçünli bedeklere betlenen meýdançada täze bayramynyň ruh belentligi göwnüň öterge. Körpe nesil bilen olan inatalarynyň ertekler şäherçetindäki meýdançada ýerleşýän täze arçatynyň ýanyna gelip, Aýaz babadyr Garpamyk bilen belelikde döwre urap, belent owadan bedelen arçaň töweregini aýlanmaklary. Häzirki döwürde bagtyar çağlaryň mekany hökmüne ikrar edilen garaşda betarap ýurdumyzda körpe nesliniň sazlaşykly ösmegi, belent ruhly, sagdyn we hemme taraplaýyn bilim terbiýe bolup ýetişme urnaky aladanyň, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň hataryna çykarylan aýdyň tutnamasyr. Başarçaň ýanyna täze bayram münasibetli sowgatly haritliň dükanam işini ýola goýdy. Onu bayramçylyk münasibetli sowgatly öňü bilen durly görnüşleri hödürlenýär. Bu ýere gelenler dükanyň hyzmatyndan peýdalanyp täze sowgatlaryny satyn aldylar. Dükandan saýlap alan haritleri önümler üçin bank kartlary arkaly töle geçirdiler. Şonuň bilen baglykda ähli urlarda bolşýary, ýurdumyzyň söwdaglygyny döwrebap ösen sahnaga gelen we sanly gomyň içiň ulanylýanyny bellemek gerek. Çağlar çuňur hoşallygyny şany hökmünde joşgunly goşgulardan okap berdiler. Goşgular dürli dillerde ýanglanyp, olarda mehriban watanymyzyň asygydalygy, halkymyzyň agdybirligi, arkada prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna ýurdumyzyň ýeten belent derejeleri, halkara awraýy, ak mermerli paýtagtymyz, bagtyar çağlyk we elbetde ajaýyp täze bayram hemde şonuň bilen birlikde Aýaz baba bilen Garpamygyň çağlary paýlaýan şatlygy belent joşgun bilen wasp edildi. Elem Medeni Dinjaş merkeziniň öňündäki belent täze arçatynyň öňünde agdybirlik bilen ýadygarlyk suraty düşülmegi, ýatdan çykmajak ýakymly pursatlar öwrüldi. Şu pursatlarda bu ýere ýygnanylan ählisi hemde Aýaz baba we Garpamyk ösüp gelýän neslin hemde ähli watandaşlarymyzyň adyndan çağlar barada edýän aladasy, olaň hemme taraplaýyn sazlaşykly ösmegi, ýokary hili bilim almak babatda döredýän ajaýyp şertler üçin mähriban arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler.
Bagtyar çağılan gülkülere şadiyan setleri döwletimizin awadançylygynyň aýdyň suwutnamasydyr hemde mehriban watanymyzyň şuňky we geljeki ösüşine bolan anamyny pogtalanyrga ýetip gelýän we döwletimiziň beýik ösüşlerine wetlenjek 2021-nji ýylyň bosagysyna çağılan şadlyklary diýärimiziň awadançylygynyň halkymyzyň bagtyarlygynyň aýdyň nişanlary. Munyň özi hemmelerde geljegi bolan uly anamy artdyryp, gahrman arkadagymyza bolan guwunç hem buýsunç duýgulary hasam berkidýär. Şundan bolsa arkada prezidentimize çuňur hoşallyk we alkyş sözleri dillerde şol sany aýdym goýsar, goşgy hem şygyr bolup ören joşgunly ýanglanýar. Bu bolsa täze ýylyň bagtly düşümli ýyl bolmak baradaky pek niýetli arzulary bilen otgoşup, watanymyzyň körpün nesilleriniň iň gowmilli däpleri, ata-babalarymyzyň parasatly wesiýetlerini münasip dowam etdirjiler bolup ýetişjekdigine hemde hakyky watançylar boljakdygyna anam puto kepillendirgen. Ayaz baba, gelsene, арчамы би, горцене. Наступает Новый год, Дед Мороз нам зал придет, будем стену украшать, будем елку наряжать. В окне снег кружу лежит, наверху забестит, а на ветках шарики, пёстрые фонарики. Winter, winter, white winter, come to us. After autumn very fast. We are waiting for the winter very fast. Täze ýylyň öňü firatynda gyşyň bedegi bolan garyň türkmen topragymyzda gödel görkü getiren portadyny, hormatly arkadagymyz Agtyk Kerim bilen köpetdaň akton giyen Belent gerşini tinlemäge çykmagym raýatlarymyzyň görelesine urly. Bu gedelenç we din zalnyk şäheretiň dowamyna döwlet başdanmaz asma ýoly baryp görmegi, halkymyzyň aklyga, Belent duýgu düşünjeleri, tebiği ilhama, toy şadlygyna baý durmuşyna täzesi mazmun çaýdy. Muň özi azaýyp tebigatymyzdan tükönüksiz lezzet alýan illeşlerimizde bayramçylyk joşgyny döredip olary ýatdan çykmajak ýakymly duýgular bagş edýär. Şeýle bolan soň raýatlarymyz köpetdaň Belent gerslerinden çekilen asma ýoluna şu günler ýygy gelýärler. Gyş batynyň dowam edýän günlerinde täzin tebigatyň münasip peşgeş beren ak gary bilen görenleri öňüne çekýän asma ýoly, täze ýylyň öňü firatyndaky şu günler raýatlarymyzyň iň gelim gidimli ýerine urly. Sagatda 320 adama hyzmat etmäge mümkinçiligi bolan asma ýolunyň bir tarapynyň uzynylygy 3,5 kilometre barabardyr. Ýokary weket aşaky weketden 645 metr beýiklikde ýerleşýär. Bu bolsa gedelenje gelýänlerde uly täsir galdyrýar. Siýahada gelenleri köpetdaň azaýyp täsirlikleri bilen tanışdyrýan keje bilen her biriniň hereket ediş aralygy 533 metre barabar bolup, ol deňiz derejesinden 1400 metr beýiklikde ýerleşýär. Gozaman köpetdagy bedek berýän asma ýoluna ýylyň itlenlik pasynda daha gözelligini, bu ýerdäki Sinez diň arkaly ak şäherimiz Aşgabat synlyma gelýänleň sany juda köp. Olaň howpsuzlygy dol derejede üpçün edilmek bilen asma ýoly döwlet kärhananyň hünärmenler tarapyndan ýyleşlerimizde güler ýüz bilen medeniýetli hyzmat edilýär. Raýatlar üçin ýöreti dukanlardyr, garwanşganalar hemde belentlikden fin ediş dürüler ýerleşýär. Din zalma gelýänler dürübilen kömegi bilen öz bolşly binagarlyk guruluşy bilen tapawutlanýan gödel paýtagtymynyň azaýyplyklaryny, köpetdaň gary betlenen gyşky gözelliklerini teşnelik bilen finleýärler. Agdybir halkymyz milli liderimiziň töweregine has jewitleşip, mehriban arkadagymyzyň ýurdumyzy öpüşineden baky berkararlygy, awadançylygy, asudalygy üçin hemem geljegimiz bolan çağılyň bagtyarlygyny peşgeş beren üçin egzilmez guwunç artyp, döwlet başlarymyza tüý sürekden hoşallyklaryny we alkyş sözlerini beýan etýärler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayatyna we paýtagtymyň Aşgabatda 30-njy dekabrda saat 20-den 31-nji dekabrda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayetinde ütkap ýağmurly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün nordan 8 sekundda 94 metre ýetýän şemal ösür. Howa gejesine nordan 5 grad soğuk, gündüzine 6-11 gradus. Kenariýa taraplaryna 2-7 gradus maýly bolar. Ahal vilayetinde ütkap ýağmurly howa bolup ömürli bolmagy mümkin.
Demirgazyk günnordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecesine 3-8 gradus soğuk, gündüzüne 1 gradus soğukdan 4 gradusçany maylı bolar. Mary welaýatyna üýtgäp ýağmurly hova bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günnordan teleskonto 7-12 metre etiyen şemal utar. Hova gecesine 6-11 gradus soğuk, gündüzüne 2 gradus soğukdan 3 gradusçany mayly bolar. Liverpool aýatyna üýtgäp ýağmurly hova bolup ömürli bolmagy mümkin. Günnordan teleskonto 7-12 metre etiyen şemal utar. Hova gecesine 6-11 gradus soğuk, gündüzüne 3 gradus soğukdan 2 gradusçany mayly bolar. Daşoğuz vilayatyna üýtgäp ýağmurly hova bolup günnordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecesine 5-10 gradus soğuk, gündüzüne 1 gradus soğukdan 4 gradusçany mayly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp ýağmurly hova bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günnordan teleskonto 7-10 metre etiyen şemal utar. Hova gecesine 4-6 gradus soğuk, gündüzüne 0-dan 2 gradusçany mayly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 31-ne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň hadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýän nazar alyp, pasaly öräge inmegi maslahat berýär. Mehriman ýylaşar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýetişmez jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.